Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, gadarly iýleşler. Bugün biz İran hem on şol sebitde Fars aýlygyny barýan uruş bilen bagly bir tarapdan Amerika bilen Israil, ikinci tarapdan İran şol ikarada barýan gazaply çaknyşyklar barada gepleşip geçirýär. Şunun bilen bagly bizim platformamyza biz iýleşimiz Türkmen Tehraly siyasatçy, tarihçi Yusuf Koru çağırdık. Hem de DVT, yani Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hareketinin baş tutany hem de onu esaslandırıcı Murat Gurban çağırdık. Şolun kömegi bilen biz bu ýagdaýa baha bermäge synanyşmakçy. Onu näme Yusuf, Murat, hoş geldiňiz biziň gepleşigimize. Hoş bulduk. Salamu alaikum Yusuf. Salamu alaikum Afrizapar. Hoş gördük. Sağ olun sağlığınız için. Sizem wagt tapyp geleniňiz üçin biziň türkmen dinleýijilerimize goýan hormatyňyz üçin köp sağ bolun. Işiňiz ýaly 28 fevralda Amerika bilen Israil birleşip ikilep İran'ın üstüne çözdüler. Duydansız ödüm ehtiyalan görünüşde. Yani ehtiyalanlık değil ya da. Gepleşikler gidip durka İran bilen Amerikan arasına. Şoň arasına bir 6-njy bazarlyň düşenine hanny birinji gün dowam eder diýip İran'ın wekillerini inandyryp özlerem 28 fevralda şol Hameneýiň, yani Ayatollah Hameneýiň İran'ın ruhuy baş tutanynyň rezidensiýasyna ýygnanan 48 sany İran'ın ýokary harby hem siyasi ýolbaşçylaryny barý bir sagatyň içinde öldürdiler. Bir elbette adamda tarihinde öňüm elbette bolýan zatlar gadim döwürlerde ýöne täze döwürde bolan bir ýagdaý diýil. Doğrusyny aýtsam biz şular ýaly ehtiyalanlygy diňe İran meselesinde bira geçen ýylyň iýunyna gördük. Edil şonuna da şo gepleşikler gidip durka inhanny dowam eder diýip birden İran'ın üstüne şoluş başlandy. Elbette İran'naky rejimi bu dünýäde bir halap barýan ýok. Ol klerikal rejim diýil ýa-da dini rejim. İran'ın basbalyjylyk siýasatynyň türkmenlerim ençe asyryň dowamyna köp zulüm gören halk. Emma bolýan şonuna da ýene de öz goňşynyň üstüne adalatsyzlyk bilen hüjüm edilse, türkmeniň etiketine görä, türkmeniň edep terbiýesine, onuň edim gylymyna görä elbette ol halanjak zat däl. Ýani türkmeniň bir mydama asyrlar boýy ýöredip gelen bir ahlak sypatlary bar. Ahlak bir öz enlikleri bar. Ýöreleri bar. Şol Düşüncesi var diýsene, düşüncesi var diýip goýar. Uruş edilende de şol birinciden türkmenler iki adam bolup bir adamyň üstüne çözdüler, şol halanoklar. Ondan ikinciden ehtiyalanlyk edilse şol halanmaýa. Ol elbette Almançylara değişirler. Almançylyk uruşy ol başga zat. Ol İran tarapdan türkmenler tarapdan Almançylyk uruşlar bolupdyr. Ol Almançylykda elmidama duýdansyzlyk faktory öňe çykýar. Yani duýdurmançy diýerler. Emma hakyky uruş elan edilende ol hemişe adam şekilli elan edip habar berilip öz garşydaşyna da mertlerçe sen öňünden çykmaga, garşylamaga, sen bilen uruşmaga mümkinçilik göredilýär. Emma bolýan häzirki başlanan uruşda Amerika bilen Israil, ýani gaýdyşmady ýaly 28 fevralda ehtiyalanlyk bilen İran'ın üstüne çoluş ettiler. Bir sagatyň içinde ýurdun bütün şo harby hem siyasi ýolbaşçylygyny ýok etdiler. Bir garaşylmadyk ýagdaý boldy. İnhanny şeýle ýagdaýda Murat bir şuň kuneçenni geldik. Ine bugün bilşiňiz ýaly 4 aprel ýagdaýlar İran hem onuň töweregine Fars aýlygyna ýetjek derejesine ýetdi. Ören hoply ýagdaý.
Sebebi iň soňky edek mundan bir näçe gün öň Trump ýene-de Irana haýbat atyp ilka 48 saat berýän, şo 48 saatyň içinde siz ak baýdagy götürmeseňiz, ýeňleňizi boýun almasaňyz, onda biz sizi kül ederiz, çymtyrak ederiz diýdi. Soň buny 2 gün içinde uzaltdy. Soňam hanny 10 gün içinde uzaltdy. Oňa möhleti 1 gün geçýär. Şu ýagdaýda bizin ýygnaşdyk. Bir kal şu ýagdaý barada Murat aýdaýsan, bizin ýyleşlemizde. Güýsgaça. Sağ olun APZ program. Doğru 28 fevralda şuruş başladı. Özem toktonlayın Amerikan ve İsrail'in tarafından İran hükümeti Amerika bilen gepleşip geçip duha intek ýaderni ýanky programlar boýunça we ýaderni güýçler boýunça onu seyretmen öýüdi Amerikan öýüdi İsrailden şu gepleşikden çykyp ýanky İran bombardymany başladylar. Bir aýdan gowrak bombalar ýapdyr Irana. İran tarapyndan bir topar ýanky döwletleri oň içinde esasanam İsrail'e ve şuruşun bir ýeňişi görünen ok. Amerika biz ýeňdik diýe, inni 2 hepden aldy diýe, 2 gün aldy diýe biz häzir ýeňdik. Ýam İran öz elini galdyryp biz basyldyk diýip boyun aldy diýe. Ýöne hakykatdan hem İran hökümeti biz hiç şeýle arza etmedik. Biz görüşi dowam etjek, soňuna çellip ýanky görüşi dowam edýär. Şu günü inni İranyň ýanky şol bespilotnik diýen dronlary hasam efektiwne bolup şu görüşde Amerikan tomagawklaryna garşy görüşüp Amerikan tomagawklaryny ýeňip başladylar. O diýmek näme? Amerikan tomagawklary, Amerikan raketlaryny ýanky resurslary tutup başlady. Olar şonu ýanky täzeden öndürip ýetişýär. Şu görüşüň şu gününe bir netijesi ýok. Bir netije gazanan netije, birinji etap netije. Ýagny bir näçe döwlet öýüni bombalamakda gazanan netije İran hökümetiniň baştonlary ýok boldy. Ýöne onuň bilen Iranyň şun rejimi ýykylmady we ýykyljagan bellisi ýok. Sebebi bu rejimiň aňatyna diňe belli bir 2-3 adam däl, bu rejimiň aňatyna bir topar goşunlar we generallar we polkovnikler we bir rejimiň aňatyna intek bir topar siyasi adamlar bar. Şonuň üçin birinji etap uruşy, ýagny bomba etapynda ulgur netije ýok. Hiç bir tarapda. Indi ikinji etaba geçip bolýarlar. Ikinji etabym esasam yer görüşi. Ýagny ýerde goşun girdip görüşmek etapyna geçip bolýar. Bu ýerde de İsrail elini çekdi. Şu ýanky ýerde görüşmekde sebebi häzir gününe eýem 2 ýerde urşap barýar. 3-nji ýerde urşap barman çekmedi İsrail. Oň daşyndan eger İsrail yer ýanky görüşleri girse ýerlerde öz goşunyny salyp İran tap başlasa onu musulman döwletleriň arasyna ul gollaw İran alma mümkin we İranyň hökümetini ýagny şu gününe halky İran hökümeti gollap urşa çyksa onu hiç wagtdan İran ýep bolmaýar. Gaty bir çyşymly ýagdaý, muňa garamadan Trump'yň alyp barýan siýasaty gaty ýalňyş, strategik tarapyndan ýalňyş, taktik tarapyndan ýalňyş. Bu uruşy başa çap bolardy. Birinji diplomat ýolları bolmasa, sanksiýa ýolları bolmasa, başa bir ýanky gyýyska bir görüş alyp bolardy. Ýöne meniň pikirimçe Trump'ın ve İsrail'in hiç bir plany intek yerine varmady. Näme uturuşuruş belli yok. Iň esasy gorkular şu 3-nji etapa geçende, ýagny ýaderni ýaralary ulanyp Murat, başlap men şurada sözüňi böleýin. Hanny sen şurada bir aýdan dadyň men YouTube'dan şonu sorajak bolýanna. YouTube belki şu arada öz pikirini aýtsa, İran'a öňü we sen Türkmen sehrada öňü we sen bir siýasatçy hökmüne ören gowy bolar. Sen aýtdyň näme diýdiň-de? İkinci etaba geçip bolýar. Yok, o insan kaydını ikinci tava geçecek oluyordu yani. Şu deydin, İran neme Amerika bilen İsrail üstüne şeyle ağır yaralar bilen yani bombaladılar, hücum ettiler onun yönü İran'daki hükümet yıkılmadı deydin. Yani şu bütün dünya hayranlandı.
Tamam. Şo sanna elbette bizim hayranlarly, türkmenlerim. Mysal üçin Türkmenistanyna şu wagt Atalowul, Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Serdaryň mysal üçin ýok edilse de, Serdar şonu gelek eden Amerika bilen Israil ýok etse, olam bolmagy mümkin häzir, o zatlanan. Onu diýmek hökümet bagdawat ýykylýar Türkmenistanyň. Ondan ýöne hökümet ýerde ýatyr, kim öňürti alsa şol alyp bilýär. Emma Eýranda beýle bolmady. 48 sany iň ýokary ýankaýdyşymýaly harby hem hökümet siyasi ýolbaşçylary ýok edilse de, şol sany Ayatollah Hamenei ýok edilse de hökümet ýykylmady. Indi şuň sebäbini men Yusuf Kordon ören tejribeli siýasatçymyz, Türkmen Sehraly Türkmen Yusuf Kordon soramakçy bolýar. Yusuf, näme üçin Eýran hökümeti Amerikan, Israil'in ya da dünýäň köp bölüginiň garaşy ýaly çympytrak bolaýmady şo hüjümden soň 28 fevraldan soň. İran'ın hakkında şehirli fikretcek olsam, näme üçin beýle bolmady, şeýle bolmady, nähili bolanam bolsa, ikidady gödegine tutmaly bolýar. Birisi tarih boyu İran Hazar Kaspiyen deňizi demirgadygy günörtesem Pars aylagy diýerler. Ýanyna da Amman derýa we arkasynda da Hindi okeany bar. Şu iki aralyk tarixdäki roluny gözlegine tutsaň, mesele siziň içiňizde derrew çözülüp başlar. Ve ikinci geçen 100 ýyl. Geçen 100 ýylyň içinde 1925'te, 25'te İran'na birinci gedek Parsla hökümet ellerini aldılar. Ondan öň Parsla Türkmen elinedi. Başlanan wagtdan Gaznalylar ve Salcuklar döwletini. İran'a Pars dilini Saljuk Türkmenler getirdiler. Ýoksa madandaranna taberi dil hemmere alyp barýady. Ola geldiler, Tehranyň düýününe Reyli başkent etdi. Salcuklar şu tadan Pars dilini döwlet dil etip ýörütdiler İranyň içinde. Indi bu İranyň tarihine girjek bolmaýan. Mesele ştada ikinci etap diýär. İkinci etap häzirki gurrun, häzirki zamanyň gurruny. Ýöne geçen 100 ýylyň içinde dünýä nähiliňe gitdi. İki tane uruş boldy. Dünýä çağına. Birinci Dünya uruşy, Jahan uruşy, ikinci Jahan uruşy. Oň ardyndan dünýede täzelikler geldi. Dünýä bir täze bir modern halatda çykdy dünýäň her ýeri. Indi şonu İran'da nähili boldy. İran'da Parslar şeýga dinine daýanyp şonu öz identitetleriniň, kimlikleriniň esasy unsuru tutunup hökümet başladylar. Ve İran'da 1906-njy ýyllaky bolan revolüsiýa bar, konstitusiýon revolüsiýon. Şuň ardyndan hökümetden täze bir hökümet orta çykdy. İkinci Dünya Savaşy bilen Amerikanyň aýagy çekildi İranyň içinde. 3 tane esasy döwlet, birisi Sowet Soýuzy, o birisi İngiltere, İngiliz, üçüncüsü Amerika Tehranyna oturdular 1943'te. İran'a şah bellediler. Ondan sonra İran'a bir sürü işle gördüler. Birisi İran'a güçlü emniyet demi hawpsuzlyk guramasyny gurdular. Şimdi 1979'da ýanadan İran'a näme boldy? Inqilab boldy. Häzir revolüsiýa boldy. Bir revolüsiýada geçen gedek şah hökümetinden bolsa bir gedek şyh hökümeti başlady. Şyh ýani mollalar. Awganistana barsaň Taliban ilki Molla Omar Talibanlar. Sonra Molla Omar Talibany Amerika İngiliz ýykdy da ýerine birader diýip birisini tapdylar. Oň Talibany häkim etdiler şumal Awganistanda. Ýöne geçen 2001'de Awganistana vurdular, yıktılar uzaktan, Hindi okeanından. Demirgadyk alyansı deyip yolladılar, paytaht aldılar. Ne? Şurada etmen o İran'la. Biz ştatını düşünmeli oluyor. Näme üçin? Ya bu niye için yıkılmadı şu İran'ın hükümeti? Şu oyunu etmeýär. Amerika bilen İsrail şu işi etmeyecek bolýarlar İran'a. Bir sebebi Trump
bütün NATO'nun çağırdı. NATO'nun ağalarını. Hiçbiri barmadı. Öyle Afganistan'a bolya dünya gücü deyip Amerika ve Irak'ın dünya bilen birlikte var yanlayıp vardı. Ama Irak'a gelenler bir şey görmedi. Irak İran'ın Gulmatlar tarafından. Gulmatlar tarafından belli bir yer belli. Çıtadan neydi? Uçuyanınız yok oradan gelip olacak olsa dedi. Bir uriyat dedi. Kurtların yaşayan yerine. Orada Kurtlara Kurdistan ve Irak'ta federatif devlet yarattılar. Kurtları prezident ettiler. Kurtları hükümetin başı çektiler. Bu proses başlandı. Yani İran'da hiçbirini etip bilmedi. Tevavi bir iki tetmeli oldular. Ne? Etçegen olmayalı. Biz opozisyon, İran'ın opozisyonu yüce günüden gururun ödüktük. Görüyak hiç yerde görmeyakşılı şu an etçek oldular. Bunu ne için sözlüler olur? Maksadı ne ama YouTube? Eğer hükümeti yıkmayacak olsalar İran'la, onu ne mi maksadıyla sözlüler? Nesiden sorayın. Putin ne maksatla Gürcistan'ı çözdü? Putin şol Saakashvili rejimini yıkacak olmuş. Onu yıkıp ülkede yarayan adamını oyacak olmuş o taydı. Berekella. Ne için Saakashvili geldi? Saakashvili Amerika'dan geldi. Orsun tağından çıkıyordu. Amerikan tarafına. Geldi tembih etti. Vurdu. Ondan sonra Karadeniz'in kenarındaki bütün rakipleri, benderleri, kamyanayan yerlerini eline aldı. Sonra Fransa'nın prezidenti Yortuk oradan uruşu yatırdı. Ama Ukrayna buna sağlam vermedi. Ukrayna ortaya öldü bofullu. Şimdi geleyli İran'a. İran'a gelsene tiydirak. İran'a geleyli. Bu da geopolitik mesele var. Bütün şu sebepte yaşayan devletlerdeki Amerika'nın çemeleşini gözüne tutun. Kim bilen rakibi kim? Kimi öz rakibi görüyor? Kimin karşısına iş alıp varacak oluyor? Sebebi İran'ın esası rolü İran'ın niyabeti şu geopolitikte öz oynayan rolüne temele gelen dünya çağındaki frontlaşmak var. Anırda bir hatar doğruya, bir tadan bir hatar doğruya. Hatardan o hatarı hayta bir element geçecek olsun. İran olmasın. Şunu belli bir plan bilen hayal etmeli. Şunu oynap bilmeli. Oynap bilmen ola. Gelip urmalı oldular. Şu gidip böyle Amerika yani ikinci etaptaydı Murat. O ikinci etaba geçmeyecek oluyor men fikrimce. Dedim fikrinizde geçecek oluyor geçip bilmeye. Tafavut etmeye. Tamam. İnni müzip. Gelin ilk soru men Murat sana da geçiryen. Senin fikrince şu İran'ın hükümeti niye için dargamadı? Ne men misal getirdim. Käbir devletler devlet değil ya, ama aslında o devletlerle bir maşgalan ya bir tire taypan bir nemesi milleri yali bir zat şon kerhanası yali. Şol maşgala başlığı yok edilse, misal için aydalı, ol ödeninden yıkılıyor. Venezuela'da şeyle yağday oldu. Venezuela'da Madura'nı alqayttılar, hallanadık olun. Amerika getirip türme ataldılar olun. İdinne kalan vice-prezident oldu da Amerika bile nevit satmaya başladı. Yani devlet bir adam ekenine, Maduro. Şu devletin, şu Venezuela'daki devletin keşfi bir adamda saklanyan eken. Şu bir adam. Ama İran'la şeyle bolmadı. İran'la idil şolar yal bolor öydüp, İsrail şeyle malumat veriptir. Ekspertlerin aytmana göre Trump'ı ağırlaptır Netanyahu. Anha şu bir hadir 48 tane ya bolmasa 50 tane şu yol başlarını bir gedekte yok eder söyleyin. İran'la hükümet bitiraya ol yankı revolüsyon, İslam revolüsyonu goracı korkup gorkup emmeti kaçıp gidiyor ölün. Onun opozisiya ya olmasa halk hakimiyeti eline alıyor. Onun bizim bilelikte İran'ı bir günmatara yaramlı bir yönü nevtin alıp satı oturmalı bir vassal devleti garaşlı, bir de garaşlı devleti öğriyat deyip inandırıptır. Onun seni eğer şey etsek,
noyabrda gelýän aralyk saýlawlarda Amerikada ne sana ullukan awray bolar. Sen ýene de şol kongressde hem senatda Republikan partiýanyň köplüğini saklap bilersiň. Şeýdi ben bir ulu utuşgadan ýasypdyr. Trump'ın buna güp onanyp Netanyahu'nun ağırlığına düşüp ekspertler şey diýedi. Bir sözmaga razylyk beripdir bilerikdir. Sen pikirinçe näme üçin dargamadı Murat şu hökümet, İran'ın hökümeti? Men iki tane döwlet deňeşdirýän Türkmenistan bilen İran. Ene egerde Türkmenistan'ı alyp görсек, Türkmenistan'da bir vertikal guruş sistemi var. Olam oğluna ve kakasyna bagly. Oğly oň üstüne kakasy. Siz görüň. Şonuň guruş sistemasynyň käbir zatlary İran sistemasyna meňzeş. Ýagny prezident var, parlament var, yerine yetiriş hükümet var, yani yine şol premier minister prezident ve suudlar var. Türkmenistan'ın hem zatlar bir adıma bağlı, yani Serdar Berdimuhamedov. Yine onun üstünde de halk maslahat deyip bir ideolojik bir guruma var, ideologiya geçirýän guruma var. Yine şu gurumada bunun kompetentnosti, yani derecesi katı pes bolan soň, yani Türkmenistan'daki ideolojik gurumu, halk maslahatynyň ne ideýasy var, ne ideologiýasy var. Şondan şol işlenip. Serdar alsaň, ol prezident bolup dolandyrma bilen ok. Iqtisadi, sosial problemlara düşen ok, siyasat problemlara düşen ok. Ol ýöne ýygnaklara gatnap beren çäreçi. Ine şonuň birini aýyrsaň, Türkmenistan hem sistemasy ýykylýar. Sebebi gorizontal ugruna, ýagny ministrler, vice-premierler işlenok. Olaryň derecesi pes. Onun diňe bir ýanky karakteristikasy boýunça şol işe alynan onuň loýalnys, ýagny wepaly boýunça. Ine şol sistema vertikal bolan soň bir adam ýa gurwany ýa Serdar aýyrsaň pytrya döwlet ýok. Şoň üçin biz öňüm aýdýar döwlet guruşy ýok, Türkmenistanda döwlet ýok. Diňe bir tane atalogul, ýagny hemme de saklap dur, şolara bagly hemme sorgular. Konvertasiýa, ýagny siyasat, näme gurmaly, aýlyklar hemme de şolara bagly. Olar ruşnoy upravleniýe geçýär. Ýagny hökümetiň bolşýaly başga bir demokratik döwletlerde parlamentiň özü kanun çykarýar, prezident serden ok gerek bolsa reklamasiýa edýär, pretensiýa bildirýär. Halk bilen özü aýra tinçliýär. Yerine yetiriş hökümet, kabinet ministri aýra tinçliýär. Ýagny gurulşlar boýunça prezident aýra tin Türkmenistany ýagny ýa-da başga döwleti prezentasiýa edýär. Onuň halk maslahatynyň başlygynyň roly maslahatçy. Ine şol ýagny döwlet guruş sistemasy bozuk. Ady özü ýok ýygyna. Ine şoň üçin şol işlenok. Ya Serdar ölse ya da Kakas ölse hemme zat ýagny ýykylýar. Sizin diýişiňiz ýaly döwlet ýykylýar, döwlet guruş sistemasy ýykylýar, pytrýar. Kim ýetişip alsa, şol täzeden bir zat guraýmasa, bolmasa grażny uruş bolýar. Ine alaly ýagny İran meselesi. İran Türkmenistanyň köp dereceli balans edilen bir sistema. Onun siyasaty, onun iqtisadiýaty, onun sosial düzgünleri, onun ýagny däp desturlary uly bir sistemalar. Onun daşynda, İranyň daşynda proksiler var, goşunlar var, ýagny hereketler var. İranyň ýagny görkezmeler alýan. Ýagny diňe bir döwlet däl, beýleki döwletlerde goşunly uly bir döwlet İran. Inni alyp görsek, şoň ýagny duhovny lider, ýagny ruh liderini alyp görsek, onuň arasynda uly siýasat var, ideologiýa var. Onuň arkasynda ol ideologiýany gorlayan köp döwletlerde adamlar var. Onun dünýäde ýagny şiitler, olaryň belli bir ýagny bilemok näçe million, ýöne uly bir millionly bir ýagny dinleýijiler, müşteriler şonu ýagny aýtalan dinläp, oň aýdan zatlaryny Allah'dan ýöne görkezme hukmuna diýerler. Diýmek ideologiýa işleýär, onuň radikal güýçleri var. Inni hökümet alyp görsek, şol ideologiýa hökümeti kontrol edýär. Ýagny prezident var, parlament var, parlamentiň daşynda kabinet ministrler var, ýagny ýerine ýetiriş hökümet var. Her ýerde de sen her bir uğurdan, mysal üçin ýerine ýetiriş hökümetiň bir 10 san ministrini öldürsen, ýerine ýetiriş hökümet işleýär. Öyle başka ministrler var. Sen prezident öldürsen, bu terörist aýdýar, işleýär, duran ok. Sen aýtallaryny öldürsen, oň arkasynda ornmasarlar var. Ol Gurbanly Berdimuhamedov ýaly ideýasy,
özün sayılan adam değerli, onu sayılan yankı İran'da adamlar var. Güýçler İran'da var, türlü partiýalar güýçler var, var. bolmasa İran'da güýçler var, tiýatr güýçleri. ortalığı işyarı skameyka zapasına oydu. Beýleki ayatollar otyr garaşyp, rol gelinçe. Diýmek ol pytramaz. Ruhu taýdan pytrap bilen o, mümkin näme? Ýa-da sen bir 1 millionyň gowrak adamlar gyrmaly bolýan. Kabinet ministri ýerine ýetiriş hökümeti 10 tane öldüreniň bilen 20 tane 30 tane öldüreniň bilen guturan o. Prezidenti öldürsem täze saýlanýar. Parlamenti bar. Şoň parlamenti aytalan gollan oňa hiç iltapawut ýok. İşleýär şo parlament. İstenik wagty aytalar da maslahat berip bilýär ýa-da ýerine ýetiriş hökümeti pretensiýa bildirip bilýär. Ýagny işleýän zatlar mümkin güýçli işleýän zatlar da. Onuň daşyndan şoň hemmesini saklap bilýän ýa-ni güýçler bar. Ol zaşita rewolýusiýa näme diýär? Revolüsiýan gorulçular diýär. Revolüsiýan gorucylary. Olar goşunlar. Olaryň düzümleri ýa beýleki döwletlerde bar. Sen egerde Eýran pytratjak bolsaň, ol 50 sany 100 sany ýolbaşyny pytradyň bilen pytran o. Öňden gelýän gurulun sistema. O sistemany pytratmak üçin içiniň ideologiýasyny pytratmaly. Ideologiýasyny şiit ideologiýasyny pytratyp bolanok. Onu şiit ideologiýany hökümet ideologiýasyny aýyrmaly. Oňa da ýyllar gerek. Oňa halkyň ýanky rewolýusiýon ýagdaýy gerek. Halk onu edemete Amerikanlar gelip ýa-da İsrailler gelip edebilmez. Şoň üçin Eýran bilen men pikirimçe bombalawa ýeňip bolmaýar. Goşun salyp ýeňip bolmaýar. Onuň bilen ideologiski görüşmeli we sanksiýalar bilen görüşmeli we halka mümkinçilikler döretmeli. Halk galyp içiniň ideologiýasyny ýagny dini ideologiýasyny gara aýryp demokratik ýa-ni hereketler hökümete goýup hökümeti dinsiz edip öser ýaly şolar birlat edemeden ýöne görüş bilen at bolmaýar. Şoň üçin Eýranda syýasy sistema güýçli, ruhy, dini sistema güýçli, ýerine ýetiriş hökümet güýçli. Onu gyrjak bolsaň bir ýerine ýetiriş hökümetiň bir 200-300 adamny gyrmaly. Ol mümkinler. Parlament entek işleýär. Şoň üçin sen oň ýa-ni binasyny, parlamentiň binasyny pytraday adamlar galýar. Adamlary telefonuna ýa üýşpirede ýygnyp geçirip ýa-ni nitije çykaryp bilýär. Şoň üçin men pikirimçe Eýran sistema öňden bäri gurulup berkidirip gelýän, oň üstüne de şunu beton ýaly berkidýän dini sistema ýagny din ruh sistemasy bar, şiit sistemasy. Şoň üçin oňa görüşmek gatar sebebi ol Türkmeniň egerde Türkmen döwlet sistemasy dersen Türkmen döwlet sistemasy ýok. Düşündüm. Gıyskaça aydanda sen yankı gürümlerin dadyny jemläp aýtsaň, dogrusu Eýranyň döwlet sistemasy bar. Döwlet sistemasy bar. Şo döwlet sistemasy sen ony ýolbaşçylaryny ýok edeniň bilen döwletiň konstruksiýasy ýykylan o. Ol konstruksiýa berk konstruksiýa. Bir-birini balans bar da. Bir-birine söýgöt bolýan hem dini ideologiýa bar. Oň ýolbaşçysy, iň ýokary ýolbaşçysy ol ilk başda Hameyni'di. Soň Hameyni ölenden soň Hameneyi boldy. Hameneyi barıp inni näçe ýyldan bäri barıp 30 ýyldan bäri näçe ýyldan bäri şol 36 ýyldan bäri 36 ýyldan bäri näşe häzirki 28 fevralda raketa bilen urulup ýok edilen Hameneyi 36 ýyl oturdy döwletiň başynda. Ýöne ol ruhy ýolbaşçy, lider. Emma şol ruhy lider Eýranyňky dünýäwi döwlet sistemasyndan hem ýokarda durýar. Eýranyň iki hili şo häkimetiň iki hili guruluş konstruksiýon nemesi bar, rolu bar. Ruhy ideologiýa, ýani dini ideologiýa esasyndaky döwlet sistemasyny kontrol edýän guramalar hem dünýäwi döwlet sistemasy. Oň başynda prezident durýar. Ine ol häzir näme şo Reza Paşykyan. Paşykyan şol ýanky
ol dünýäwi prezident. Emma dünýäwi prezident dine ýurdun içki siyasatı hemde iqtisadiýeti bilen bagly meseleleri çödýär. Emma bolun daşarky siyasata gelenne ya bolmasa ýene şoň ýaly möhüm işlere gelenne elbette şonu Ayatollah Hamene'yi çödýärdi. Emma oňa garamadan İran'na şu dünýäwi döwlet sistemasynyň institusiýalary işleýär. Sudlar, prokuratura, onun beýleki döwlet edaralary olar işleýär. Şu taýda eger ruhy ideolog sistema ýykylaýsa da İran'na onu dünýäwi sistema galýar, döwlet sistemasy. Ýöne häzirlikçe şu döwlet sistemasy dünýäwi döwlet sistemasy näme boyun eger. Ýanky sen aýdyşyň ýaly dini ideologiýa esaslanýan ruhy şu Ayatollah ruhy ýolbaşyň dini sistemasyna boyun eger. Ýani bizde öň gördük öň Sowet Soýuzynda. Mysal üçin aýdaly isbalkomlar barda, ýerine ýetirji rayon, oblysbalkom diýilýärdi, welayat, raýysbalkom, onun respublika derejesinde. Şonuň üstünden kommunistik partiýam bolbaşçylygy bar. Ýeketek parti. Hawa. Şu İran'da da şoňa meňdeş bir zat bar. Inni häzir şu gepleşimiziň şu bölüminde ýene de bir barýo 3 minut wagtymyz bar. Şu 3 minutda men her ýene bir minutdan ýaly bir soraw berjek. Şu sorowda meni gyzyklandyrýan zat inni şu uruşa gatnaşýan 3 döwlet bar. İran'a ejir çeken, üstüne hücum edilen döwlet, 2 tanan nime var, basyp alyjy var. Eger şeýle halkara normasyny, halkara hukuk normalaryna görä göz aýlasak şu gidýän uruşa Amerika bilen Israil şoluş etdiler. İran'ın üstüne, İran'ın goranyä. Inni şeýle ýagdaýda edil bir minutda Yusuf bize düşündürebilecek mi? İran'ın şu uruşda yeňmek ya da yeňilmek şanslary näçerek? 50-50 mi? Ya 40-60 mi? Nähili aýdyp biljek şonu? Ben fikrimçe İran'a şu uruş bir taraf yeňilli ya bir taraf yeňilmedi, yeňilli ol yeňiş o bir yeňiş gadany diýmeýär. Beýle bolmaýar. İki tarafda men ne boldum yeňiş gadan o tarapda men yeňiş gadany tonýanak bir alaşy bar ya. Gaderly ýerleşler, onu biz gepleşigimizi dowam edýäris. Başta aýdyşymyz ýaly bu gepleşik İran hem İran'ın töwerine barýan, partiýalaryna barýan uruş hereketleri bilen bagly. Şu uruş hereketlerine Türkmeniň gözü bilen, Türkmen siýasatçylarynyň, hem Türkmen jurnalistleriniň, ýazgylarynyň garaýşynyň baha bermek islegi bilen biz öz platformamyza Azwirlik halk hereketiniň daşary urt bölüminiň radio gepleşikler programmasyna DVT, yani Demokratik Vatan Türkmenistan siyasi hareketinin baş tutanı hem onu esaslandırıcı Murat Gurbany hem de iyilleşimiz köp yıllardan beri siyaset bilen düýüklü meşgullanıp gelýän tarihten gaty o baş çykarýan Yusuf Kori Türkmen Sähraly iyilleşimizi çağırdı. Inni gepleşimizin ikinci bölümünde bir zada ünsürsek nähili görýäňiz. Şu Ormuz geçelgesi var. Ormuz geçelgesi umuman bir dünýäniň newit feodasyna şu 20% newit, şiir newit şol Ormuz geçelgesinden geçýär. 20% bütün dünýäň newitiniň, newit baýlyklarynyň. Onun şoň şüýnem bir Ormuz geçelgesi ören möhüm geçelge hasap edilýär. Pars aýlaryna. Inni Amerika bilen İsrail İran'ın üstüne çolmadan öň, yani 28 fevraldan öň Ormuz geçelgesi ebedi mutdy. Mudama tarih boyunça şu mut geçelgedi. Kim geçse geçýär,
Saud Arabistan'ın neftini alıp çıkarıp diye öz yurtunu satın alıp olardan ya bolmasa beyleki Katar'ın ya bolmasa Bahreyn'in hem beyleki şu Fars aylarında yerleşen devletlerin şolsanna İran'ın. Emma inni şu urşun neticesinde Hormuz geçelesine İran aldı da tölev verdi. Hatta ki ekspertlerin aytmana göre şu dören yağday sebepli İran urştan önküsünün has bayadı. Yani onun her geçen nevitli tankerden milyonlap dolar paç alıyor. Onu Türkmen dilinde paç değil ya da tölev alıyor. Şu yağday her bütün dünyanın katı binceliyor diye sebebi İsrail bilen Trump'ın diyelim. O İsrail halkının ya bir Amerikan halkının güneşsel bir ikisani şovokör siyasetçinin Netanyahu bilen Trump'ın dörüden yağdayı. Bulan çakı çıkmadı, gayta İran herki yağdayda inisiyativani öz eline alıp barya. Ne doğru allı diye bulunok kadar şey yönü. Eğer de saklanılsa İran belli bir derecede yine de şu yani onun şu uruşun neticesinde İran'ın kayıta önküsünden güçlenip çıkmak mümkün bu uruştan. Yönü Itayda yine de nemeler aytmak mümkün. Yine şu arada men bir ikalı ilk baştan Murat sana söz vermekçi. Şu Hormuz geçiliyesinin sen özün biznesmen bolonsan belki has gowy bize düşündürürsün bizim iyileşmede. Hormuz geçiliyesi hem onun dünya iktisadiyetine oynayan rol var arada bir gıçkaç aydıp beraysen. Başlayın. Aha, sağ olun. Akılda kala doğru elleştirdiniz yalnızca. Yine teade bir girilenler siz bilýäňiz häzir dünýäde konwensiýalar var, bir topar konwensiýalar var. Gaýyklar neutral yerlerde, suwlarda ýa-da şurýaly geçirgelerde ýagny azat geçmeli we şolardan hiç şeýle tölük alınmalylar. Sebebi ol ýa-ni 10 dönem konwensiýalar bilen berkidiler. Ýöne soňky wagtlarda İran käbir döwletlerden $2 milyon her bir reýsa, ýagny her bir geçen ýa-ni gaýykdan pul alýar. Hemmetinden ne? Bir gayetlen yani şol gemilerden ne? Aw, gemilerden neme ýa-ni harit geçýän gemilerden Newt gaz idi, Jüjün gaz idi ýa başga bir haritler. Indi şol pursatda İran ykdysat tarapdan uly avantajly emele geldi. Mysal üçin sizin bilişiňiz ýaly İranyň we şu Persiyski zalif diýilýär. Pars aylagy. Pars aylagyň ýa-ni şöýden çykýan neft gazlaryny köp bölegini Hytaý, India, şuraya döwletler alýar, şu taraplar alýardy. Ýa şu taraplara ýakyn bolan şu taraplar alýardy. Ve häzir kunna Hytaý şu ýerden gelýän ýa-ni Ormuzki ýa-ni geçergiden geçýän gemilerin köpüni Hytaý alýardy. Hytaý ýa-ni Ortiýetden Türkmenistan gaz alan soň onun artykmaç newit gaz önümleri bol emele gelen soň şol ardan bakadan ýa-ni şol newit önümlerini alıp öz goňşy döwletlerine India, Indoneziya we beýlik döwletler satýar da giýdiji bolýar. Şu ýerde İran utýar we Hytaý utýar. İki tarap utýar. Hytaýyň giýdijidi goşmaça giýdiji emele geldi. Şol pursatdan ýa-ni gelen pursatdan İran teýde goşmaça giýdijileri emele geldi. Onda şundan ýagny käbir gemilerini näme satýar, Hytaý satýar we Hytaý şu gemileri goýar. Ýagny şu gemileri öz alandan goýar we Amerika başçylary edýär. Bizim kontraktlarymyzda degmen başçylary edýär. Umumyň Hormuz problemasy häzir bütün dünýäde uly bir problem boldy. Şu problema hemme bahalara, dünýädäki neft gaz önüm bahalaryna täsir edýär. Gaz togrelekişlerinde 20% bolar. Şol Hormuz boğazından geçýän gemiler dünýä haritanyň 20% töwerebi şu haritda şondan geçýär. Indi şu problema köp durmaly, hökümet çözülmeli. Ine häzir Müsür diýdi, Turkiýe diýdi,
Xitay ýaly döwletler şol ýanky gepleşme girecek bolýa şol uruşy durdurar ýaly. Sebäbi şol ýanky bahalan galmagy Ýewropada, Amerikada we bütün dünýäde beýleki döwletler hem şu ormuz problematyna goşmagyça goşdurýar. Hökman şu problema çözülýär, ol uruşun netijesinde ýa-da gepleşikleriň netijesinde ýa-da iki tarapam biz ýeňdik diýip ýanky uruşun harby ýa-dawlyk esasyna uruşdurup ýanky ormuz bogazy azat ýagdaýda gämler geçirýärli bolurmy diýen şu problemi köpegitme sebäbi egerde dowam etse we İran kanunlary, konwensiýalary bolup şol her gämeden $2 milyon goýup pul alyp başlasa, onu hökman İrana hemme döwletler garşy bolar. İran'a karşı we uruş dowama etmek aňyrda dursun. Uruş başga bir derejeye geçer. Şonuň üçin şu problem hökman çözülmeli. Egerde şo çözülmese hatda täze ýanky Farsi döwletlerden täze turgular Ýewropa çekilerde şol ormuzun haritaryň köp bölegi geçmedi ýaly ederler. Bu hökman çözülür problemi. Doğru. Şonuň üçin İran bir taraftan özüne avantaj aldy, gysga wagtdan ýöne strategik o ýalňyş hereket. Ormuzy ýanky görüş üçin Amerika we Izrail görüş üçin belki döwletleri içine salmak üçin o dogry strategiýa ýöne pul almak we şo ýerde problema başga bir boşmaça problema döretmek. Men pikirimçe ýalňyş. Doğru. Inni Murat, garşy bolmasaň häzir bir Ýusufa söz bereli. Diňe Ýusufyň jogap berip. Men garşy däl. Mawa, diňe Ýusufyň jogap berip biljek türkmenlerimize biziň gaýraky inni türkmenler diýär-de, ilerki türkmenlerimiz, bizem olara ilerki türkmenler diýär. Şu gaýraky ýani Türkmenistanyň türkmenlerine de Stavropol ýa Özbekistana, Täjikistanda ýaşaýan türkmenlere de şu ýagdaýy anyk bir gözli şaýat hökmüni düşündirip biljek adam otur biziň ýanymyzda Ýusuf Kor. Şoňa bir iki sany soraw bermekçi. Ýusuf, näme birinji soraw? Şu Ormuz geçeligesiniň aýratynlyklary barada bir iki agyl gysga, iki bolmasa beş agyl bolsun aýdyp bersen. Sen öwedin şonu gözüň bilen Ormuz geçeligesini görüpmüdin İranda ýaşaýan wagtyň? Eger görmediň bolsaň, oňa bir ziýany ýok. Şu Ormuz geçeligesi näme üçin şeýle duýgur geçeliyor? Yani bir yara düşmeyi ansat ya olmasa şonu kontrol etmek ansat İran tarafından hem de bir bütün dünyanın bokurduğunun tutan ýaly bir ýagdaý emele geldi de. Birak şol. İkinci soru. İran'ın şu ýagdaýda da uruş ýagdaýynda da ýanky men aýdyşym ýaly ekspertlere sallanyp baýap bar ya. Şu İran'ın satýan neftinden beýleki ýaly pajalyp şonun alýan pullarynyň baýlygyndan meselen Türkmen sehra Türkmenlerine peýda barmy? Onu bilince birinci de şu Hormuz boğazı var. Şu Hormuz boğazı nahilli rol var, nahilli ehemmiyeti var da. Şu sebepte. 1974'te kadın İngilizce vardı şu hala çelin. 7 tane şeyhnin hakimiyet etdiğin punktu vardı. Şunu birleştirip gitmeke şu kadın bir emarat emirlikler adına 7 tanesini birleştirip Dubai şun merkezi oldu. Ondan sonra yani bir täze bir döwlet döreddi şu taýda. 7'sinden. O zaman şu taýda onun başka da meseleden başka da bir topar adalar var. Bu adalarda her gaýsy şu sebeptin aýratylyklarına, geopolitik aýratylyklarına her gaýsynyň bir täsirleri var. İkisi İran'la revolüsiýa bolmadan öňçe İran'yň şahsy koşun bilen barıp dämi akıp aldy. Şolong dawasy var. İran bilen aňyrda ýaşaýan Araplar arasynda Arap döwletleriniň hem arasy bir soweti var. Arap döwletleri çok ýerde ýaşaýan Araplar bilen döwletleri özlerini aralaryna bütünleşip goýup gurupdylar. Şu mesele iki tarafın arasında çekeleşik gidip bu taraftan bir yan Murat doğru belletti. Hatta
otadan köp gemli geçmeli oluyor. Bir tarafı enerjiye var yani nefte var ya. Bir tarafı otada iyimit mesela var. Her yıl iyimit. Irak'a gidecek olsun, Amarat'a gidecek olsun, İran'a gelecek olsun. Belki devletlere emmesine tesir getiriyor. Onun son bir mesele bu meselelerin bir tür ele alışıklığı var. Onu da dostumuz Murat Kavu devdik geçti. Nahil ele alışıklığı var, nahil konvansiyonlar var. Şimdi o İran nahil şımarkı uruş gidip tuğka şey demi ödüne mümkünçülük öğretip kazanç etmek için. Awa. Bunu şu mesele bütün dünyanın meselesi oluyor. Sebebi esası tesiri yani Murad'ın belleşiyana hem gün nogora hem Avrupa gelen enerjiye hem alışverişle hem de yani harit malın umuman her yerlisi olsun. Bu tadı bu sefer iqtisadiyette esası tesirin vada. Şimdi Avrupa olsun. Şu hal mesela Meşta'da yaşayan benzinin her litrine 80 sent bahalandı. Yani 1 euro yakın, şimdi bir 20 sent de 1 euro olmalı. O hem de tesir ediyor. 1 litre yani her maşin işleyen neçe litre her gün yakmalı oluyor. Adavetin hem de şu tadı iyi olsun, içmek olsun, her yaşayışını tesirini getiriyor, kımmatlandırıyor hem de. Bunun yönünden Ukrayna bilen uruşu işi son için yani tesiri gördü. Şimdi dem sözüne Avrupa'nın çok örüyor bir gitişine gitti. Ve çare görmeli oluyor. Şimdi onu gelecekte ne ahil çare gördü, gelecekte görür. Yani eğer şu mesela ehemmiyetinin üstünde durumunda şunu yanak bir meseleyle şu sevitte var. Yani İran'ın gün ortasından Arap'ı. Pakistan'a taraf giden Buluçistan, Buluçlar yaşayalar. Ondan bärikliğin gaýdanda yani Partaylarına tarap gaýdanda başga bir halkla ýaşaýar. Aňyr tarapda da Araplar var. Şu mesele öň İran'ın taryhyna da kän rol bolupdyr. Bir tür üýtgeçlikler getiripdir. Täze etaplar döretipdir. İran'ın yani täze bir ýagdaý döretipdir ödüne görä. Bu hem şonda bolardy. Şeýle çakardy. Şuň bilen bitiräýin diýjek. Doğru. Inni şu birinci soruğa da cevap bereysen, sen İran'ın doğup önü besen, şu yıllarda hey ormuz geçelgesinde şu boğazına bark gördün mü? Şu taylarda bir suda da hatta yüzüp bolýarmy? Şu kenarı var mı şu suda yüzülýän? Sen şonu öz gözüň bilen gördün mü şu tayny? Evet, gözüm bilen gördüm sebebi ben o şu Buluçistan'dan ta Irak'a çellin şu yakasını bir okuyan studentlik kursdaşım vardı. Şununla birlikte gezdik 2 ol. Tam o tarzda ben bir tür hareketlere de koşuldum. Arapla bilen Türkmenle arasında. Şu tarzda türmede düştüm. Ondan hava şu yerde ki türme ben ahilliğini näçe ýyl galmaly oldum, öwrendim diýjek bolýar. Doğru. Ben her oňa kän geçmejek bolýar. Indi ol barp 1974-75-nji ýyllara ýerýärdi. Doğru. Yani şimdi Evet. hani yine men bir sorum var. Niye üçün? Sebebi häzir 6 aprelde inha Trump'ın beren möhleti İran'a ya sen akbayda galdırarsın ya da bir 6 aprelden son sizi daş asrına zınarsıydı iyide, dolarsıydı. Şeyli elhen sayvar. İran'da 90 milyondan gowrak ilat ýaşaýar. Onun içinde İran rejiminden bütün millet ol cebir çekip oturan milletler var İran'da. Diýmek bir Trump'ın atýan haýwaty, şol islegi başa barsa, onu İran'da edil yumurta toğla vermeli boljak da. Ine Türkmenler bir yurt yer bilen ýysan edilse, şoňa yurduna yumurta toğla vermeli etdi diýilýär. Kesinlikle, evet. Bir müntäzir men şon aýdan Amerika bilen İsrail birleşip Gazany, Palestinanyň yurduny yumurta toğla vermeli etdiler. O taýda bir dik duran jaý galmady diýen boljak. 70 miňden gowrak ilaty öldürdiler. Şoň 22 miňi çağırar diýär ekspertler. Emma
Men öz jurnalist galamdaşlarymyň käbir bilen gürleşip gördüm. Şo Gazadaky ýagdaýdan habarly otaýyp barkaýdan adamlar bilen gürleşip gördüm. Olar aýdýa 72 ya 70 min adam öldürildi diýip diňe diýe ol resmi maglumat diýe. Intep ol ýumurlaryň tamamlaryň aşagyna jaýlaryň aşagyna näçe adamlaryň ölüp ýatanyny bilýänem ýok diýe. Hakykatda iň ýöneköy hasaplamalar 300 min töweregi Palestin'den ölünlüğünü görkezýär diye. Gatayılgan zor. Gatayılgan zor. Ama yer bilen yegsan edilen. Inni Trump häzir 6 aprelden soň egerde İran elini galdyrmasa, biz yeňillik diýip oýnalmasa diye ak baýdagyny galdyrmasa, biz İranam edil şol real eders diýär. Inni şeýle ýagdaýda şoň bilen baglanyşykly men Gormuz geçelýesiniň yerleşişi barada käbir zatlary okap, şoň üçin soraw berýän taňa. Inni şo taýda diye men okan nimelenme göre maglumatlanma göre Ormuz geçelýesiniň 2 grasam diye kert kenar diye de. Kert kenar onun şo ödem diye şo taýda ýanky dyrmaşyp çykmak hem şo gury ýere gelmek şo taýdan piýada oşun üçin gaty kıyım zat diye. Şoň üçinem diye şo taýda şo kert nime bolýardy diye kenar bolýardy arkasam giden düzlük diye de. Yani şo düzlükde plança kilometr aňyrda yatyp garmgazyp ýatsam şo Ormuz geçelýesinden dyrmaşyp çykan Amerikan sallatlaryny mysal üçin atyp ýatmalylar. Gaty elhens ýagdaý iki tarap üçin. Inni şo taýda doğrudan şolar ýaly bir biýamat ýermi Amerikandan çolmak üçin. Oňa üstünde durmaýlar, ýa-ni Amerikan prezidenti Bilse durbilsek durali aýdy bilsem şo. Durali. Yani häzir şu Amerika prezidenti näme üçin şeýle bir haýbat atýar. Aýylgan eger bolasa näme boljany siz aýtyp geçdiňiz da. Taýylgan şeýle. Demek hawa esas nokta üstünde durmaly şutada. Benim fikrimçe Amerikan prezidenti Awganistan yani Irak yani gelip barahip da hökümeti ütüp bilmeýär. Etmejek bolýar. Yani o näme üçin o bir öýle bir sorak bolup galýar. Sebebi İran'a bütün İran'ın näme serhet taraplaryna İran'a fars bolmadyk milletler ýaşaýar. Demirgazykla Türkmen bilen Azerbaýjan bilen giýlekler üç halk ýaşaýar. Madandarallar we yani tabari dillikler. Olar ýaşaýar. Onu da gün ortasına geçende Arap var, Buluç var, yeni bir belek milletler var. Şimdi yani Fars var, Arşıklar var. Her ayet öldürüşüne yurt hasap eden yer var. Şimdi yanak var yer. Günmatarını gün ornu var, günmatarını Kürtler var. Gün ornu var, marakip. Yani şu memlektaş halklar var. Sistani diye da diye belek diye. Sizce kolyanım marakip. Son hayse yerine gelip kıyıgırsa aysa da şu size tarapdan baryan koşun her näme hökümet tarapынан ýörse biz ýokardan şonu kunpi putraga çek diýse şu taýsynyň öz halky durýar. İranyň hep merkeziniň garşysyna. Sebebi ol hiç absolut ne Türkmen bir hukuk berýär. Ne mem işi İranyň näme budjetinden Türkmen üçin Türkmen ýaşaýan şunça budjet berýäni pisat bilmeýär. Diýmeýär, etmeýär. Inne Türkmen adeli mesela İran'da 4-5% değil. Kürtler 10%, Azerbaycanlı 30%. Ondan sonra otada lorlar var, Araplar var. Hem mesela 60% İran'ı karşı olmadık halk. Ola şimdi yanak ýagdaýda çalt birleşip bilýärler sebäbi teknologiýa şu anada koordinatörlük bilelikde çalp barmak mümkinçilik döretýär. Onu etmeyecek bolýar. On reaksiýasy şunyanak barakym her hili oýna çykarýar. Bugün bir datlyk geçe 2 gün şunyanak möhlet berýän, wagt berýän, bir gün barsaň 6 günlik bolýar. Ýene bir gün bolsa men onu ýatyp taragatjak daş atyryny getirjek. Trump'ın sözlerden. Awada Trump'ın sözleri şunyangyzynyň barakym reaksiýony. Yani onunla bir anarda hasap edilip näme edilmeli onu ýanakda da käbirin ortadan sen tawatyrlyga diýip ya. Käbirine köpsüne yetip bilmeýär, başga bir zat ýene bir näçe gün. Şunu ýanak barahym şeýdi oýnapdy da belli bir täme stabilitet ýok.
Yani durgunluk yükünün yok. üstüne odun koyup bolacak adam değil la Trump. Ne dünyanın ýagdaýysyny ýana ýagdaý göretdi. Bir tarapdan onu Awrupalyga sayandylar. Ýene bir tarapdan başga bir ýerden näme ele boljak, şeýle boljak diýendirler. Olam galýa için. O tadan barakip İsrail'in prezidenti ol birinci ekstremistler hükümet İsrail'e devlet çolun eline de açma. Ola da bar bunu beýsen bunu çeýsen ola da täsirini goýup durdy. Lekin bilelikde hareket etdi ola. Döne başka devletler hiçbir şu yardımlaşmak için Afganistan'a hem de Türkiye devletine yardımlaştı. Dünya ortaya bu tadı etkili ya İran'a gelen. Yağdaysın yani. Bu da ol çaresi yok. Galya içinde. Yani hal beylekliğin uğruna kâmen beylekliğin uğruna. Şimdi görürsün. Sonunu da o işi etip bilmez ve etkisi gelmeye. Onun hiçliğini Bir pöwgerätmiş o nämemiş o Trump diýen adam. Ekspertler bir aýtdy, ödem Amerikan eksperti, Amerikan professory. Men diýdi şu bütün Trump'ın maşgalatyny öwrendim diýdi. Şoň diýdi harby babatda hiç bilimi ýok, düşünjesi ýok. Şu Trump'ın maşgalatyndan diýdi ata baba hiç wagt urşa gatnaşany ýok diýdi. Amerikada diýdi şolong ýaşap gelýän wagtyndan bäri 17-nji asyrdan bäri diýdi. Olar nemisler bilen asly Germaniýadan gelenler Trump'ın ata babasy. Ol şol bardel urup şo bardel ýanky şoň hasabyny baýapdyrda. Şonu nesillen yöne diye şu Trump'ın maşgalasından niye hiçbiri hiç wagt Amerikan gorap urşa gatnaşmandyr diye. Trump'a gatnaşan ok diye. Mun harby düşünjesem gaty ýagorly diye. Şoň üçin diye pöwgülledip birdat atyk goýberýär diye, oňam ýygy ýok diye da şu diýende nähil baka berýän. Türkmenlerde bir atalar sözü var da Siyan kızın tıyıklığı diye. No. Bir de işi başarması içim yanı da var. Bir de bilmeli oluyor, bir tekot çekmeli oluyor. No. Şunu yanak ben görüyorum. Ben düşünmen kıyısa edvaysan şey diyeceğim. Doğru. Türkmenlere düşünüp olur da. Doğru, köp sağ ol. Ine şu meselede ine Murat, Yusuf'un şu aydan dadı var. Yani bugün bir dat diye Trump diye, ertede başka dat diye. Şonu bir misallın esasında görkezip bilecek misin? Şonu bir açık nimeden edin çıkışları var da şu urşun hem için başladın deyip jurnalistler sonra verenler bir yedege ay diye bil diye İran halkını halat edecek olduk, azatlığa çıkaracak oldum diye. Şon için solduk diye. İkincisinde ay diye biz son yadro yarağını Almanın önüne alacak olduk diye. Şon için solduk diye. Men soldum diye de Amerikan koşunu sürdüm diye. Üçüncü gün yine de yeni bir dat diye. Dördüncüsünde yeni bir dat diye. Hem birbirinden tapavutlu. Yönü hakiki sebebini derneyen Amerikan ekspertlerinin öýüdäýdi ýa. Şu urşdy. Amerikanyň bähwidi ýok, Amerikan halkynyň bähwidi ýok. Bu taýda diýe Trump diýe, diňe Netanyahu'nun ağırlığına düşüp, şoň mikirligine düşüp, çolaşyp diýe, çoldy diýe Iranyň üstüne diýe de. Netanyahu'nun maksadam diýe, şu günnorda özünden güýçli döwlet bolmaly. Ýöň diye Irak'ı ýok etdirdi, soň Libyany pytratdy, soň Siriýany pytratdy, Gazany ýykan ýumran etdi. Innem diye şu nimeni İran'ı yıksa diye, onu diye şol özünün güýçli döwlet galjak gel, ol dünýä hegemoniýasyna dyrjaşýan bir agressiv ýolbaşçylyk bar diye de İsrail'le diye. Ine şoň bilen baglanşykly şu bir Türkmen dinleýijilerine Trump'ın şu yelyalı dürlü taraflardan öksüp duranını görkezýän ýazgylaryň barmy? Şonu görkezip biljek mi? Men görkezip biljek, siz maňa gelecek ine häzir oturupdan bir gepleşik başlaş. Şöyle görkezýän şu ýerdäki programa maňa mümkinçilik durýan ok. Ýöne men düşünýän sözüm bilen häzir biz oturupdan gepleşik geçireriz. Şonu men görkezer. Şunu siz maňa ýani awtorizasiýa bermeseňiz, ruhsat bermeseňiz men partaj ekran etbilem ok. Yani ekran paylaş. Ýöne men gyýsa çaýdaýyn, Trump gyýsa çaýdaýyn, Trump bu bir siýasatçy. Bu bir biznesmenem diýen, men dogrymy aýtsam, dokuda bankrot bolup, hemme bankrot bolany hemme öz şäherdeşlerini ýani zyndy. Ýani pullaryny alyp bankrot diýip ýa-da arlap başga kompaniýa açyp
bol bir näýe hem maşenik diýsen bolýar, ýöne möjek. Amerikan möjegi. Ine şu Amerikan möjegi siýasatam şondan atlar. Muň ýanky bazasy ýok. Yıllar boyu siýasat edip ýanky görüşüp gelýärdi. Sebäbi muň bir gylk häreketi bar. Sana süýüp ýanky sana töhmet atyp nime diýýän beýleki demokratlar ýa beýleki öz respublikan partiýanyň adamlary ýanky medeniyetli bolan soň jogap bermän soň bu mass mediada şeýle bir zat bar da. Egerde töhmet atylsa senim jogap bermeseň şu töhmet hakykat bolýar. Şoly ýaly edip ýeňip allap ýeňip maşynçylyk edip giren adam. Şoň üçin şu kunna onun diýen zadyň hiç bir sözi uğur tutan ol. Mesela için yine bir çıkışında yani alt hepledilmeyen uğuşu diye şu bir çıkışında diye biz Amerika İran halkına kömek edecek olup topluluk diye. Edil 9'da saat 9'da İran şeyle çıkıyor diye. Şu çıkışında 9 saat 03 minutta ayda yok diye biz yani şunu yadırını nimelerini yani petilçek koyat ýadyryny ýaraglaryny aýyrjak koyat bir hökümeti aýyrjak bolup çozamlyk diýär. 9:07 bolanda pardon 9 saat 07 bolanda şu gepleşiginde şey diýär. Bizim esas maksadymyz Iran hökümetiniň ýolbaşygyny aýyrmak diýär. Şu 3 tane 7000 üçünde durly pikiri näil kellerini sowdat biljek. Sen ekspert bol, dinleýiji bol, ýa-da siýasatçy bol, mümkin däl. Şoň üçin şol häzir Amerikan ekspertleri bolýar. Donald bilen Trump'ın arasında hiç wagt alalaşyk ýok diýerler. Oýnap aýdýarlar. Doğru. Şol ýaly Trump da men başda häzir türkmen dinleyijiler üçin şu seň diýen zadyny düşündirin. Muradyň aýdýan zady Donald bilen Trump'ın arasında alalaşyk ýok diýenne oň ady Donald familiýadan Trump. Yani şu öz ady bilen familiýasynyň arasında alalaşyk ýok diýär. Yani adyny diýen zadyny bulak eşden ok diýdi şu. Bu ýerde ýene bir bellek geçmeli Netanyahu öň radikal terroristik toporlaryň ýolbaşygynyň biri. Şol häzir öz partiýalaryny döredip ine ýa-da döwlet başçylygyny beýleki terroristik guruplar bilen birleşip geldiler. Bular jenaýatçy terrorist. Oraya döwleti çozup çağalary 17.000 tane çağılırdy şu. Terörist mu yani Международный уголовный суд mu kararım çıkardı. Yönü şu adam Netanyahu güýçli siýasatçy bolan soň, radikal bolan soň, on pikirleri gaty düýpli ideologik bolan soň, ol populist diýilýär-de, ýani Trump'a. Şuň bir zat diýär, erti edenok täze, ýene bir zat diýär, onam edenok populist ýöne bu ideýalara aýdyp ben buluşturup zat edip bir uğursuz bir durnuksuz bir siýasatçy. Ne şol ýaly siýasatçylary, şu ýaly radikal, düýpli ideologiýasy bolan, basan ýerini gowy bilýän, aýdýan zadyny gowy aňlasyna ýetýän adamlar, Netanyahu ýaly adamlar oýnaýar. Şoň üçin Amerika şunu oýnalýar. Netanyahu siýasatçy hökmünde 100% berip bolýar. Trump'a siýasatçy hökmünde 100% 10% berip bolýar. Şoň üçin Trump oýnalýar. Sebäbi Trump özem aýtdy bir çykyşynda käbir wagt menden soramam Netanyahu hereketler edýär. Menim şonu goluma bolýan diýär. Ine şoň üçin oňdaşyndan Amerikada İsrail diaspora diýilýär. Ýagny İsrail halkynyň bölegi gaty uly we gaty güýçli. Olar parlamentde, mass mediada, olar kongresde, olar döwletiň içinde, olaryň ýa-ni hem ýerde adwokatlar zatlar yaman köp şu halkyň lobbistler. Lobbistler, vekiller köp bolan lobbistler köp. Demek Netanyahu bir zat diýende, ol diňe Trump'a däl, ýagny onuň lobbistleri bar. Amerikan ýolbaşygyna basyş edip şonu ittirip berýän lobbistler bar. Bolmasa bu işle diýär olar milliarderler. İşte diýär. Ine gynatam şu ýaly ýa-ni pursatlar şu Amerikany Izrailiň izinden ýöremäni mezbur etdi gynatam. Doğru. Inni häzir 5 minut wagtymyz garly, şunu jemlemeli. Şoň üçin men bir gysgaça şu Ormuz geçelýäsiniň ýene de goşmaça nähili nemeleri var, möhüm bir taraplary var, şonu agdamakçy bolýarlar. Inni Ormuz geçelýäsinden 20% dünýä nebit feudatynyň 20%-nyň geçýänini aýtdyk.
yine de aýtmaly zatlar var, köp agdalmayan zatlar var. Ormuz geçilmesinden ören ulu mukdarda kukurt geçirilýär. Kukurt hem harby maksatlar üçin ulanýanda, gaty köp ykdysady önümçülükde ulanýan bir jisim. Kukurt. Egerde şo kukurtun geçmesi galsa, mysal üçin aýdaly, Ýewropa ýurtlaryny hem Aziýada gaty köp nimeler önümçülük durjak ýa-da pes derejede düşjek. Onun başga da Ormuz geçilmesinden geli geçirilýär. Geli. Ol yani atom elektrik stansiýalaryna ýalňyz çökmünde ulanýan bir jisimlerin biri. Onun başga da yine de bir hükman üns vermeli ýöne häzirlikçe ören agdalyan zat var. Ormuz geçilmesinden ören ulu mukdarda dökün geçýär. Dökün, himiki dökünler geçýär. Dünýäň köp ýurtlaryny dökün diýär şo taýdan. Eger de häzir şu uruş yine de bir 3-4 tepde dowam etse, şu kukurt geçmesi başa barmasa, şu herekete gelmese, kukurt geçip durmasa, dökün geçip durmasa, onu geljek ýyl eýem dünýäň köp ýurtlaryna, hatda şu ýylyň ahyryna da ekspertlaryň aýtmagyna görä ýeti iýmit ýetmezçiligi emele geljek. Yani ağaçlık başlanmağı mümkün. Onun başka da yine bir aýtmalar Pars aýlaryna bir ören ahmal yeri var. Nimede hemme döwletleň şu Pars aýlaryna ýaşaýan şoň töwerenäki döwletleň. Ol Saud Arabistanyň, Katarym, Bahreýnym, onun Birleşen Arap Emiratlaryň, bularyň hemmesi deňiz suwuny süýjüdip şo şeytirip şoň bilen agyr suwuny şeydip alýan ýurtlar. Egerde häzir Trump'ın diýäni başa baryp, ol 6 aprelden soň Eýranyň ähli önümçülüğünü, infrastrukturasyny bombalap ýok etmäne girişde Eýran eýýäm duýdurdy. Onu men Pars aýlaryna Arap ýurtlarynyň apresnitil desgalaryny, ýagny deňiz suwuny süýjüdýän desgalaryny bombalaryny diýär, başga alajymyz galmady diýär. Eger şol edilse, mysal üçin Saud Arabistany, Arabistanyň halky, Bahreýnyň, Kataryň, onuň Birleşen Arap Emiratlarynyň halky bir hepde de oňup bilmeýär. Bütün Pars aýlarynyň ilaty suwsuz galýar, agyr suwsuz galýar we aýylgan şagdaý milletin gyrylmagy mümkin. Şunu şeýle haýwata atanma Trump özüniň atan okunyň näme diýjegini bilen okbar. Şo ýankyň Murat ol asla siýasatçym däl biznesmenem dälliýäniň urundan barýar. Onuň yine de bir adam şu Arap nimelerinin yankı monarkiyalarının hemmesinin canının şu apresnitillerde deniz suwuny süýjüdýän deskalardadığını nimedik bolýar, aýdyp bolýar. Diýmek şu Ormuz geçilmesiniň gowy işlemegi, kadaly işlemegi diňe bir Eýrana däl ya şu Pars aýlarynyň ýurtlaryna däl bütün dünýä gerek ekeni. Hani bir tema aýratyn diýip geçsek nädiýär? Doğrudan Yusuf şu öňde beren gurrunly bilen bagly bir da biz göz ýetirdik. Onu ekspertlerden hem odal öwrenlik bolan berýän bahalar bilen tanışdyk. Ýöne şu sen Ormuz geçilmesi, Ormuz bogazy bilen bagly beren gurrunly bizi ýene bir gezek ynandyrdy. Amerikan goşunlarynyň deňiz piýada goşunlarynyň şu taýda bir şaky 5000-den 20.000 çenli adam ýygnapdyr da Trump. Şo goloýlarda, şo töwereklerde çolmak üçin ýöne şolaryň şansy Ormuz geçilmesinden Eýranyň materik bölegine çolmak şansy gaty az. Sebäbi şol ýanky bellek geçişmi diýäli kert kenar diýär. Ormuz bogazynyň iki tarapam kert kenar, onuň dyrmyşyp çykýan çaňam hoply dyrmyşyp çykan zaman aňyrty düz meydan ol Eýran goşunlary aňyrdan ansatlyk bilen şonun dyrmyşyp kert kenardan dyrmyşyp çykan eskerleri deňiz piýada goşunyny çymtyra etme mümkinçiligi aljak.
Yönü onu garamadan harbi ekspertlerin berýän bahasyna görä bir näçe Fars aýlaryna Eýrany degişli adalar bar. Ören möhüm. Olaryň käbiri hatda şeýle bir odun adalar diýip tanıştyrylýar. Şol adalar bizim ýazyşymyza görä hem bilişimize görä olara hingam diýilýär. Birine keşim, birine kiş, birine de ormuz adası diýilýär. Şolon arasynda Yusuf eger ýalňyşmasam Eýran üçin möhümi hingam adası dälmi? Şol Şol hark diýerler. Şol 90%-ni Eýranyň satýan neftiniň 90%-i şo hingam adasynyň ýüklenip tankerlere şo taýdan uradylýar diýe. Dogrymy şo? Doğru ha şol hark diýerler ona İranna. Hark. Hark dip at berýärler. Ha, hark Doğru. dip. Indi Ve biz şu o- Sovet döwrüne näri hingam dip galypdyr da şoň ady hingam adat dip. Indi Yusuf, mümkin bolsa şunu sen bir ýakyndan tanıyan adam hökmünde gurrun beräýtem. Şu egerde şu adalyň birini basyp almaly bolsa sen çakynça haýsyny ilki bilen Amerikan goşunlary basyp alar. Bir yankıladın ayçına göre de Trump'ın ayçına göre biz havpattı da işte biz harka alar eyeler dedi boğup biler hark bilen. Ne ortada harka çoğmak için ya olmasa İran'a yerden güç tallat İran'ın içine yerleştirecek olsa ol Günnogara tarap gidenle Pakistan'a tarap gidenle Bulutistan var. Bulutistan'ın Ine bağışla Yusuf yakas Murat şol adany görkezýär, şo hingam adatyny hark diýdiň de, indi şo ana şol adany görkezýär. Şeýle Murat. Hawa şol ada ine ünsüren, Awa. ine şol ada. o da. Sen yankı Aa. 4 ada diýenim bar, bir şu hak. Esasy 90% yankı neft gaz önümleri şu portlardan gidýär. İran'ın portlarından. Ödem ine Persis Salif'ta yankı şol diýelim. Ine Ormuz beýle kaýdan adalyň ine Ormuz adalary. Ine şöýerde. Doğru. Ormuz adasy bar. Ine Ormuz adasy bar. Şol Doğru. on soň bar Ormuz yankı Barak. provinsiýa vardır. Ormuz. Awa. Onsoň esasy adada şun ulynyňy 110 kilometr. Şunu yankı basyp almak üçin gaty güýçlenä. Şul adada hemme goşunlar da atlar ýerasty yankı harby enjamlar da atlar gilleri ine şul Şo dämi ada. şo hingam adasy diýende şo dämi? Nime hark? Awa. Yo, mun hawa hengam. Yo, geçim. Mun ady Yok. Şo ulu ada, şo 90%-i neftin şondan eksport edilýär, şo taýdan ýüklenýär diýär da tankerlere. Şeýle dämi? Yo, tankerler ine şöýerden ýüklenýär. Şöýerden. Ine şöýerden. Gazyň neftin esasy bölegi şöýerde. Doğru. Şöýerde. Şöýerden ýüklenýär, ine şul adada ünsürseňiz, ine adada yankı görnýändir. Bir topor neft yankı rezerwuarlar bar. Doğru. Hawa. Ine şöýerde ýürüýte gurulan portlar, yankı şu portlardan iki tarapdan ine gidýär. Mysal üçin ine şu ýene bir port senin diýäniň adamdan ine olada diňe gorunmak üçin bäde portlar ýok. Ünsürseňiz portlar ýok. Doğru. Gorunmak üçin yankı şoň üçin Amerikanlar omurdy yankı kontrol etjek bolsa, şunu birinji bilen almasa, şul yankı Ormuz ine şu geçergäni hiç kontrol etbilen. Şurada 4 ada var. Şul Hormuz şuňa ady yankı Larak diýär, Larak adasy we şuň gapdalyna ýürüýte näme şuň ady? Hangan, ine şu Hangan. Yani şo hangam şomy? Hawa Hangan şu, munda da näme port ýokdur. Ne şu ýerde yankı nimeler var, ýaşaýçalar var, iki sany Doňdy. Ses doňdy Yusuf, sen eşitýäň meni? Eşten o. Ha, ona sen dowam ediber. Doňdy Muradyň nemesi soň ýende Murat dolanyp gelse bolar.
Sen aydı ver. Ýüzüňe söz berer, ýüzüňe men söz Hawa, berdim bagşla. Bağışta sen Aydı. söz verdik, aydı ver. Yo, Murad'ın sesi gelip durdu. Hadi görkez turana Yok, Murad. Görközlü de, Murat Görközlü sen sözün devam ediverin. Men näme meseleden söz? Men Yok, şunun aytdım haytını ki basıp var öýdýän sen. Şu yankı transport 90% İran'ın eksportini yapmak için näme diýmeli şoň adyna? Hengam şu ya hark adatymy? Hark adaty tapawutmy mı hengam bilen hark? men hengam ýanyň birinji ýerde geçdim. Otam ýöne harky bilýän. Şu hark diýýär, hark bolýar. Şu Hawa, hark tutuly hawa. hark dalmy? Hawa, şu Trump hem şonu tuttu. Sebäbi hem dünýäde de şonu aýdylýar, şonu agdalynýar. Sebäbi orada ýani Murat aýtyp geçdi, 90% özüňiz hem aýtdyňyz. 90% İranyň näme eksport etdiýär. Gazmy, neftmi, näme şoňa bagly, petroşimiýa bagly, petrohimiýa diýerler. Şu tadan näme ýüklenýär, şu tadan gitjek bolsa Awrupa tarapyna nira gitjegem bolsa, ýa-da hormat geçelgiýetinden Türkmenistan boğazından naşata. Ya o formul boğazından. O Türkmenistan göründe de kara boğaz var metal şimdi. Ya. O dice kolyanım şonu yanak bir geçelge Türkmen boğaz diýdi. Şu boğazdan geçmeli oluyor. Şu boğazın kontrolü İran'ın elinde. Bollu esas mesele şol. Adalan davasy ol gidip dur. Häzir oňsynlykan duruluny esas mesele şu uruşda ýeňmek üçin şu bir tarafy mecbur etjek bolýar-da. İran mecbur etjek bolýar. Ak paýda götürdünmi? Men bolýa boyun alýan, näme diýseňiz kabul etden agamny şonu diýdirjek bolýar, olam aýtmaýar-da. Şu şekilde devam et. Yani altın korfat 6. April diýdiňiz. Ya o 6. April sen ne diýär-de? Şoňa sen ak paýda galdyrmasaňyz biz diýär yer bilen ýykan etjek diýdi. İň esasy aýdandadan bir İranyň daş atyryna zyňart ýydyna diýär-de. Tamana hil bir iş etjek ýaly onu güplebem aýdýa Washingtonyň beýik tribunasyndan. Ol sen näme edip dünýäň sen iň güýçli döwleti bolýan, sen näme edip bir sen bir Amerika bolýan, egerde sen özüňden ejidiň ýurduny ýöne gadan edişiň ýaly ýumurtga tola bermeli edip ýöne bu halklaň, milletleň jaýyny, öýüni, ýurduny başyna ýumurtaň, onda sen öz adymy eden nokta. Onu bütün ilat, bütün dünyanın mätäç ilatlary, bir ejir çekýän ilatlara, o milletlere ahirim şu çakaçenni Amerika gelip bizi halat eder, adalatly bir durmuş kurmaga kömek eder diýip ardy bilen ýaşapýar. Indi bu Trump geldi Amerikany dünýä polisiýine öwräýdi. Dünýäň bir başlangyň hatda bir dünýäň bir polisiýinden hem geçiren bir jelladyna öwrüp barýar. Bu Amerikan öz agry üçin hem gowdy alafryn. İçýanyňyzyň fiýklygy diýdik. İçýanyňyzyň fiýklygy diýdik de. İçýanyňyzyň fiýklygy. Fiýklyk onun artykmas bir zat bolup bilmeýär, bir fiýklyk bolýar. Doğru. O gurrumlar. Doğru. Indi Murat, onu senin şu gurrumu goşulsam, şu siyasatçı hükmünü, hani Türkmenistan'da häzir iň bir awraýly, iň bir belli Demokratik Watan Türkmenistan adly hereketiň baş tutany hükmünü sen näme aýdyp biljek? Şu Trump'ın häzirki ýürediýän halkara siýasaty asla bir heňe gelýärmi? Ýa ýöne syklyga munasypmy diňe? Murat? Murat? Görünün o. Yok. Onu yine de Murat sıkıp duruyordu yani. Murat ya gaytadan giyirsin. Murat sen gaytadan giyir onu gepleşige biz onu yansa belki YouTube şu soruğa cevap verir. Doğrudan bir niye hili siyaset oldu? Bir Amerikan siyaseti bir doğup döreli birazcık başkasırak yürüyetti. Ama her kuvvette Trump'ın gelmeğiyle Amerika'da devlet dolandırışın balansı gitti. Yani o da Kongres, Senat, onun prezident hükümeti birini deňaramlaşdyrýar. Bir arada bir deňaramly bir siyaset emele gelýärdi. Dızmaç prezident gelýände de hökümet başına Kongres bilen Senat on häkimetini şäklendirip hopunu adaldyýardy. Şoň dızmaçlygynyň. Emma häzirki wagtda Senat bilen Kongresem aldyna suwalanýaly. Trump näme diýse şoňa ýöne şonu gollap
otuyorlar. Şuraya da nähil baka berýän Yusuf? O da on göze Trump'ın karakteri hemmemizin dünyanın eline geldi dip şunyana kahavet ýerine. Hmm. Bolşunu düşünjek bolsaň, ol öňrek ýadyňyzda bolsa şo gazan meselesi, şonu ýanak aýlygynç fajigaly işle bolup duka, şu da bir aýlygynç bir şu taýyň halkyny gyrıp dukaly, öldürüp dukaly. Men şu parahatçılık töreçek bolýan ýa dünýede parahatçılık bolmaly, o şondan ýa Nobel bayragyny aljak bolýan ýa. Şoňa laýyk boljak. O gerek bolany şonu ýanak bir oýla çykarýar. Ertesi onu ýadyndan çykarýar, düýbünden näşmat unutdy. Men ýa bilmedim daş atyryna diýe, tede laýyk şo diýe. Şo bolany aýdar ýa şo güne aljak diýe. Ne bardy gel şonu ýanak bir dat onu hemme dat kunbekli bolýar. Ol bolup bilmeýär. Ol ýöne ýanky fikirlik bolup galýar. Şunu ýanak. Yani ihtiyaniyat da artık nisbet edip bilmeye. Hawa. Ine Murat şükür yine de geldi ýydyna Murat. Bir seni Trump alıp gidädim kadip çekinlik birden ýitirim bolun bolýan. Geldi. Gürrüň berbi indi men aýdan dadım şu çakasenni bütün dünýäň ezir çeken diktaturadan esir çeken milletleri Amerikada iň güýçli demokrasiýa bar dip şo ýurtdan hara islap geldiler-de. Indi bu bizim döwrümizde Trump'ın gelmegi bilen Amerika bir horlanın, harlanın adamların dadyna ýetýän ýurtdan bir sütemkar ýurda öwrülip barýar. Şu arada sen bir Türkmenistanyna iň öňde barjy, Türkmen siýasatyna bir iň häzir göze iýilýän, hem ikrar edilen demokratik watan Türkmenistan hereketiniň baş tutany hökmüni näme aýdyp biljek? Atı ömmen, men oraya dereceğim yok. Yo men hereketini diýýän. Ha, Herekette aktivistler ediyor köp saatleri bizim koşuluyat elbette. Hem aktivistler medya dinle de böyle. Doğrudan yine Trump'ın gelmegi bilen dine yankı ecel çeken adamlar, garip adamlar, yani hakik demokrati isteyen adamlar Amerikan daşında değil, hatta içinde de gözünüyor. Ne men özüme soru veren o böyle ki demokrat Trump'la görüşen ayan maşgalar ol 5% tapawutlar vardı ikisinin, yani Trump utonlu. Kamala Harris. Şoň ýanky 49-48% adamlary, ýanky bütün ses berenleriň 48-46 ýadyna düşenok. Şol prosent adamlar we şonu şo ýere getiren demokratlar, ýagny siýasatçylar nirde? Näçip Amerikada şu meseleleri çözdürenok Trump ýaly bir möjekler, bütün dünýä konwensiýalaryna hormat goýmaýan, bütün dünýä kanunlaryna hormat goýmayan adamlar öňe çykyp Amerikany irwet agyr ýagdaýa, strategik taýdan agyr ýagdaýa, ýalňyş ýagdaýa akdýarlar. Ine şoň üçin Amerika halky ine men ünsberýän 8 milyon adam çykypdy soňky protestda, bütün Amerikan özüne. Nesip bolsa şol Amerika demokratiýa döwleti. Demokratiýa bar. Edil şu wagt Trump aýyp bilmeýän bolsalar şol uğurda iş alyp barýar. İçinde mesela için Putin ýaly ýa-ki Rossiýada muň garşyna galyp bilýänem ýok, galyp bilýänleri ýygnap akydyp ýa-ki öldürýärler ýa-da Türkmenistanyna bir zat bolsa aktivistler ýygnap ýitirmedýärler. Ine Amerika o real döwlet der. Onu etse de bir topak halkyň ýaraglary bar. Ol hökman Amerikan konstitusiýasy demokratiýa esaslanýar. Adalatlığa, azatlığa. Şol iki zat Amerika bütün dünyada şol ideologiýany ýürediýär. Şonu egerde Amerika şunkunda ýüretmeýän bolsa, Trump'ın üstüne Trump şonu ýüreden Trump hemme zatlar haklar güýçlüň gormaly şol siýasat ýürediýär. Ol siýasat hatda biznesde ýürediýär. Biznesde de biz oraya ýüreden dok. Yani biz güýçlü, ine biz hemme zat almaly, monopoliýa bolýar. Ýok, dem şertlerde biz utup almaly ony. Yani suud edip beýlekerden öktü bolup, beýlekleriň paýy men orada biznes goýup şeýdip gidirýär-de, hakik biznesmenler. Bu da biznesmenem der. Şoň üçin Amerikanyň başyna bela geldi, onun adam Trump. Biz öňüm bilýär bu zatlary Venezuela prezidentini alyp giderine bir öwüp çykyş edemdi ok. Aýtdyk, şuraya bir kanun ýagdaýda bir halka kömek etdi.
Şun bir kanun hareketleri käwagt bir gowy netijede berýär. Ýöne 60-70% dine erwet netije we dünýä we öz içki halkyna berýär. Şoň üçin Trump ine şu ýaly urşa sokulup üstüne gülýärler 57 sany urş durdy diýip. 50 Ona maydan 50 özü. o öyle 57 tane urşu durdum diýip Nobel premiýa aljak bolup bütün dünýäde ýanky bir iýi galdyrjak bolan adam iýi galdyrdy dogdan 57 tane urş durdy. Ýani Gurbanulyň 58 sany hysaap ýazyşýaly. Şunu Hakikat. ýa gynçga wagtda, gatryga wagtda 1,5 ýylda 57 sany urş durdy. Hakykatdan hem 8 sany urşu başlan ine Trump öýdi. Iran urşunda şu benim pikir edýän gowy şu Trump'ym kitap ýazyp Gurbanuly bilen ýarşan bolsa has peýdal boljak eken. Ama bütün dünya peýdaly olurdy we olar ýaly adamlar ölmezdi, nimetmedi. Oň derine bir gowy siýasatçylar gelip dowam ederdi. Bäde katastrofa diňe Trump'da. Katastrofa, Mark Rubio katastrofa. O beýleki Vance katastrofa ýanlaksy. Bunun hemmesi katastrofa. Ö daş töwregine öýdi ýaly birinji bilen we paly boýunça adamlar getirýär. Kompetentness ýani düşünjesi, hünärmentler boýunça däl, we paly boýunça adamlar getirip bul Amerikany men üýtgeçik Amerika ýatar diýip dogrudan üýtgeçik Amerika ýatady. Bu ýaly Amerika bütün dünýäde maskara bolmakdy. Ine Ýewropada siýasatçy köp ýurtlara. Abo üstüne ulýarlar, Trump'ın üstüne ulýarlar. Trump'a Putin'e diýişýär bar ýok bolýarlar. Siýasatçylar Ýewropada. Ülkerin NATO'ny döreden Amerika häzir oturup analiz edýärler. NATO'dan çykmak ýanky meselesini ortaga goýarlar. Öýde döret şu gurmany. Bütün döwletler goşuldy. Indi şondan çykjak bolýar. Öýdi. Bir ýanky uğursuz, durmuksuz. Öýkölep çykjak bolýar, öýkölep. O öýkölýär sebäbi urşa girdi. Urşa girmekle Kanada topuldy. Grenlandiya topuldy. Britaniya topuljak boldy. Fransa topuljak bolýar. Mumu ýanky durnuksuzlygy beýleki öz ýanky gapdalky ýurtlary, şunu golýan ýurtlar, bütün wagt Amerikan golýan ýurtlaryň şondan çekildi. Ýadyňyzda barmy? Premier minister Kanadadan çykyş edenler aýtdy. Amerika haýsy urşa giden bolsa, bizim şo ýerde öz soldatlarymyz bilen deňeçer gidişýärdik we adalatlygy gorýardyk. Şu zatlaram geçip, ýyllar boýu geçip sizin bilen bir akopda görüşmem, indi siz bizim karşymyzda bolmagy biz düşünem dok diýip ýanky ýüzlenip ömürde Trump'a. O bolsa üstüne vurup ýanky çykyş etdi. Şoň üçin men Trump'y bir siýasatçy diýip pikir edemok, ýöne şu ýaly bir kanunlar bozýan bütün dünýä kanunlary, konwensiýalara üns bermeýän adam mümkin käwagt siýasata da gerekdir. Hakyky siýasatçylar demokratlaryň ýanky derejesini, mürçlerini we ýanky hiilini görkezler ýaly. Bolmasa diňe demokratlar öňde bolsa, oson radikal şol saq tarapky respublikanlar öňe çykyp käwagt demokratlaryň wajypdygyny görkezmese käwagt adamlar düşünýär. Doğru Murat. Indi şu taýda bir zady belläp geçedim belýär. Bir Yusuf Kor bilen geçirdik öň bir şular ýaly interwiu, söhbetdeşligi. Onuň iýleşimiz wekil teke bilen geçirdik. Şu İran hem İranyň töweregine barýan urş bilen bagly gaty gurrunlar berdiler. Yusufam wekilim. Soň sen bilen geçirdik Murat, senem gurrun berdin. Neticede şu bir köp hatlar aldık, favorlar aldık. Şonu men size şu efirde yetiresim gelýär. Ikiňi däne gönmel bunu eşitýäňiz wekil tekede belki bu gepleşigimizi görür. Hem meňde biziň iýleşlerimiz köp favorlaryny aýdýarlar. Ýöne arasynda biziň gepleşigimizde o diýen gowy düşünmedik iýleşlerimizden tapylly. İranyň ýanky çykyp daşary ýurtlarda ýaşaýan iýleşlerimizden biri, men onuň adyny tutup oturmaýyn, Türkmen Sehradan. Siz diýä partlary öwýäňiz, partlar bir öwür ýaly milletler diýip, şolar ýaly bize bir pretenziýa bildirdi. Yani nägilerik bildirdi. Biz şol iýleşimizde ýüzlenip şu taýdan efirden bir aýtmakçy bolýan adamymyz bar.
siz bincelik bolmaň. Biz İran'daki klerikal rejimin tarapyny tutumyzok. Yusuf Koram tutunok, on arkasyny Welsaparam tutunok, Muradam Wekilteke de tutunok. Doğrudan İran'ın klerikal rejimi katı köp cinayet etti öz halkının karşısına, İran halkının karşısına, şol sanna Türkmenler, Türkmenlerin karşısına da. O zatlar belli tarihten bir elbette bu Moğolçuluk rejimini, dini rejimi halamda katı ervet görüyor. Yönü, misal için aydalı, 40 yıl meni iyicek bolýar diýip ýolborsun adyna özüň oklamak olan bir akyllylyň alamaty diýerler. Tebi egerde İran rejimini 40 yıl diýip gözüňe getirsen ýa-da ýolbors diýip gözüňe getirsen onu İsrail bilen häzir Trump 40 yıl, ýani olam iyicek seni. Bu gelenden İran'ın üstüne topulup gelenden bolşy hatta şo Moğolçuluk rejiminin ynsabynyň pes bolup çykýar. Şu zatlara bir neme üns vermek gerek. Şoň üçin biz şu agresiv siýasatçylaryň İran'ın Moğolçuluk rejiminem, İsrail'in şu siyonistik rejiminem, Trump'ın siýasatyndan deň derejede tankytlaýar, hem de şolar kabul edemdi. Gayrat edimde şuna düşünjek bolum. Ýöne halkara düzgün normalaryny, düzgünlerini bozup bir ýurdun üstüne ähtiýaranlyk bilen çolmak, ol näme şo ýurtda näme rejim bolanyny da heňe gelenok. Ordiňe Yusuf'un aýdyşçy siklyga gawat gelýär. Diňe siklyk ataýmak galýar o arada. Şoň üçin Benim osaýyn. ýene de dowam eder derne boldy. Hawa Murat. Benim osaýyn ýutmagy ruhsat bersen. Biz şu zatları size neutral tarapdan beýan edýäs. Biz her wagt din halky bolýar. İran halkyny, Türkmen halkyny, Amerikan halkyny, Rus halkyny biz halklar bolýar. Ýöne biz şu halkdan bir kezzap ýa bir möjek ýa bir siýasatçy däl ýa-da bir ýa-ki ekstremist, terrorist çykyp halky dolandyrýan kişi diýip elbetde ise biz şonu diýän edýäs. Doğru. Biz halka Doğru. Hani şu ayda yine de şu ekspertlerin ünsi çekecek olan da adı var da. Yine yani Yusuf yanlış matematiğin bellek geçtin. Inni diye şu Amerikanlar çol yavulin piyada oşunu çolmalılar ni 6. Aprel'den son. Häzirlikçi şeyle dur yağday. Eger Trump ertir turav edin yine başka bir zat siyasat ulan etmese. Emani şu diye şu çalıştı diye de uruşu başlan, gizgelen, Trump'ı oynap, başam marmağını ya bir süyem marmağının daşında pırlap oynap, İran'ın üstüne küşgüren İsrail, hatta İsrail'in derli Netanyahu, inni şu tayip biz diye piyada oşunu verecekler İran'a diye de. Amerikanlar çotun biz sözcük geldi. Ekspertlerin aytmağına göre şu tayda Netanyahu'nun in bir yeni de bir mekir siyasetı gelip çıkıyor. İsrail'in goşunları muddama ervet yaraglanan ya da düýbünden yaragsız biçare Gaza halkyny gyrmak bilen meşgullanyp gelen goşun. Ya bolmasa nemäň üstüne çolup ýanky Libanon niýadan Şwedler Libya şeyde dämi? Şu Libanon ýaýyna Livan, hawa Livan diýerler. Sovet terminologiýasyna göre öňden gelýän. Goňşy döwletler diýär de. Hawa goňşy döwletler. Goňşy da. Hawa. Livan'ın üstüne çolup yaragsız adamları gyrmaly bolanyny nemäň Netanyahu'nun nemesi basybalçy goşunlary gaty batyr. Emma İran olary yara bilen garşylajak. Olary özü bilen deň derejedäki tälimli harby goşun bilen garşylajak. O taýda elbetde olar Amerikanlary küşgürüp Amerikan sallatlarynyň ölümüne garaşyp oturjaklar özleri. Ýani iyiliň eli bilen ot gorsaýarlar da. Amerikan eli bilen ot gorsaýarlar İranly. Ine şu da bir ekspertlerin berýän bahasyna göre düýbünden bir bolmayan juda bir ähtiýalan, juda bir namart siýasat. Inni yine de bir kadar özüňiň goşuply adymy bolsa elbetde goşup bilersiňiz, ýogsa inni gepleşigimiz bu gereklikçe soňuny golaýlaýar. Yusuf hi aýtjak. Men şu İranly olup, İranlı doğulup İran'ı ölüp ölen adamlardan
şol İranna bizim düşünüşümüz boyunca hem İran'ın geleceğini gawuryalan düşünüşü boyunca İranna şol yesek sana halk yaşaýar idi. Hawa. Kök milletli ýurt idi. Onun için şolar haçan den hukuklu bolup ýaşap bilse. Şu ýerdäki her ýylla kabul edilýän budjet, emele gelýän döwlet emmelere den temeleşip bilse, denglik etip bilse, İran şonuna hem bu bolşundan hem gaty güýçli bolup biler, hem gawy ýaşap bilerler. Hem şu ýerdäki daş döwründäki halklara da gaty köp peýdalar ýetirip bilerler. Gören doğru. Amatly bolar her hem öyle düşünýär. Doğru. Doğru. Aa. Ahir sonunda şu bizim hemmemizin garaşýan zadymyz Türkmen Sahra Türkmenleriniň öz ene diline mekteplerin açylmagy, üniversitetlerin açylmagy, öz medeni hem ruhy baýlyklaryny östürip bilmegi, öz milli aýratynlyklaryny gorap saklap bilmegi ine bizim edýän arzumyz. Biz mysal üçin O da İran'a Bravo. İran'ı Azerbaycan mı? İran'ı Kürdistan mı? İran'ı Bulutçistan mı? Yönet Türkmen Sahra diyen yere bir provins, Türkmen Sahra provinsi diýmeýär. İran şu neçelini kabul etmän gelýär şu mesele. Evet. Ne diyecek bolýanym, şular ýana meseleler var. Şu mesele çözülmeli bolýar. Sebäbi şu mahal İranlyň köpüsi şu federativ sisteme geçmegi, rejime geçmegi halaýarlar. Doğru. Şolar ýana bolanna ona Türkmen Sahra da özüni den hukukly bolup durmaly bolýar. Ol bütün şol sebtin akbalyny ütgötýär. Sebäbi Doğru. atmosferany değiştirýär. Doğru. Doğru. Inni onu näme? Şu gowy notada geljekde nähil bolup utoranada şu uruş İran halkynyň hem İran halklarynyň milletleriniň bähwidine bolsun diýen arzu bilen bu gedekki gepleşigimizi geçirip utoraýdak nädiýär, tamamlaýdak nädiýär. Onu diňe bir de hoşlaşaýmak galýar öz dinleýijilerimiz bilen. Doğru. Doğru. Hoş Sağ olun. olun, Tanrı alkasın. O Tanrı yakın Yusa sağ olun fikirleriniz için. Sizden sağ Hoş olun. olun. Akıda para sağ olun. Çağrınız için. Dinleyicilerim sağ olun. Videoları paylaşın. Abone olun. Hükman siyasata koşulun. Siyasata koşulsak onu Türkmen iyilini yukarı kaldırırız. Bolmasa gömülüp karınkı yerdiriz. Doğru. Hoş sağ olun. Akbalından ayrı düşmeliler. Ne olmalı? Geleceğin nähil olacak? Gelecekten nähil ýaşajak? Şoň üçin İran'na şu değişiklik, şu ütgöşüklik bolmasa, İran häzirki zaman bilen hiç mahal bir adaptirlap bilmeýär özüni. Hawa. Häzirki zaman bilen adaptirlap diýende. Hawa. Onu näme? Update diýär, update etip bilmeýär özüni. Hawa. Östürüm täze. Inni onu näme? Menem öz tomoşaçylarymyzyň, dinleýijilerimizin adyndan Yusuf saňa da, Murat saňa da köp Tanrı ýarkatyny aýdýan, sawurtyny aýdýan. Onu näme gaderli iýleşler, şunuň bilen biz bu gedekki İran temasyna bağışlanan gepleşigimizi geçirip oturýar. Yine de efirde duşýança hoş, sağ olun. Hoş sağ olun.